Assalamu alaikum oğlanlar. Ine şundan başlap nesip bolsa meňde aýdymlar goýjak. Türkmen buram daşary ýurt dillerde meňde aýdymlar gelýär. Ana şolary paýlaşsak. Nasıl kismegdeşmi? Ведь быть с тобой рядом это сон. Ты поселила сердце мое. Давай сбежим туда, где твое. Ведь ты для меня больше целого мира. Пришла в мою жизнь и все изменила. Ömrüm yanarındadır, bolsun sönüründadır. Tapar mı hak getirenemedi, yaklamalarıma dadır. Bolmazaklar, ikimiz yakma inni. Soralım bari doğru, yana yalnız soğam, yalnız soğam. Eger meňdeş bolsa like basan, komentar ýazan kökman garaşjakdyr.